Döwlet pagtanyň satyn alyş narhyny ýarym esse galdyrdy. Ýöne häzirki wagtda ýygymçylaryň tölegleri gijikdirilýär. Türkmenistanda pagtanyň döwlet satyn alyş narhynyň öňküsünden 50% ýokarlandyrylanlygy barada habarlaryň gelip gowuşýan wagty Taşowul we Lewap vilayatlaryna ýygymçylaryň tölegleri gijikdirilýär. Bular barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy maglumat berýär. Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan türkmenportal.com saýtynyň düýün 11-nji oktýabrda Owa we Suw hojalyk ministrliginiň bir resmiýetine salgylanyp beren maglumatyna görä, Türkmenistanda döwlet mundan beýlek orta süýümli pagtanyň her kilogram üçin ýygymçylara 60 tenge töleýär. Bu düzgün şu ýylyň 5-nji oktýabr güni güýje giripdir. Mundan ozal 8-nji oktýabrda Azatlygyň çeşmesi ýokarlandyrylýan bahalar boýunça takyk maglumat beripdi. Şonu bu maglumat ikinji çeşme tasdiklatmak başartmany. Ýöne göterilen täze narhlar ýygymçylar üçin şu ýylky pagta mewsüminde kärenetçiler üçin bolsa üstümizdäki ýylyň hasylyny degişli bolup durýar. Munyň detallary bilen habarymyzyň dowamyna tanyş boluň. Ýatlasak 5-nji oktýabr güni döwlet başlygyny pagtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhlaryny üstümizdäki 2019-njy ýylyň hasylyndan başlap ýokarlandyrmak barada karara gol çekipdi. Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy pagtanyň her kilogramyna degişli tölegin 60 tenge çykarlandygyny öz çeşmelerine salgylanyp tasdiklady. Ýöne onuň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň dürli künjeklerine eýýän bir näçe hepde bäri pagtaçylaryň tölegleri tölenilmeýär. Taşowul welaýatyna eýýän bir näçe hepde bäri ýygymçylaryň tölegleri gijikdirilýär. Olaryň arasynda ýygym mewsüminiň başyndan bäri töleg haklaryny alyp bilmedikler bar diýip habarçy aýtdy. Ol ýurdun dürli künjeklerini şol sany Lewap welaýatyna da tölegleriň wagtyna tölenilmeýändigini sözüne goşdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä pagta plan borçnamasynyň 50%-ni dolup bilmedik kärenetçilere şertnamada görkezlen töleg haklary tölenilmez. Sebäbi egerde kärenetçiler döwlet harmanyna tapşyrmaly pagtanyň 50 göterümini üstünlükli berjay edip bilmeseler, onu olar tehnika, dökün suw we şoňa meňdeşler üçin döwletiň öňündäki bergisini töläp bilmeýärler. Şol sany ýygymçylaryň töleg haklarynyň hem höttesinden gelip bilmeýärler diýip ol aýtdy. Ýurdun oba hojalyk toplumyndaky nowsanlyklar şol sany tehnika, dökün we suwarym suwlarynyň ýetmezçiligi sebäpli agla we kärenetçi harmana tapşyrmaly plan borçnamalaryny üstünlükli berjay edip bilmeýär. Halk maslahatyny prezidentiň hödürlän çözgütlerini laýyklykda köp sanly kärenetçiniň ýerleri ellerinden alynar diýip habarçy aýtdy. 25-nji sentýabrda geçirilen halk maslahatynyň 1-nji mejlisinde prezident Berdimuhammedow ýurdun oba senagat toplumyny özgörtmek boýunça başga-da bir näçe teklip bilen bir hatarda düşegünsi daýhan birleşikleriniň ekrançylyk ýerlerini ellerinden alyp, olary has öndürüjülükli işlejek diýip aýdylýan öndürüjülere 99 ýyl möhlete bermek barada çözgüt hödürledi. Kärenetçileriň köpüsi uly höwes bilen ýerlerinden diýilmäge isleg bildirer. Sebäbi olar indi soňky bir näçe ýylyň dowamynda ýerlerden girdici alyp bilmeýär diýip Azatlygyň habarçysy daýhanlara salgylandy. Türkmen portalynyň habaryna görä mundan beýlek ýygymçylar üçin inçe süýümli pagtanyň her kilogramynyň döwlet bahasy 80 tenge, orta süýümli pagta 60 tenge bolar. Olaryň öňkü bahalary degişlilikde 50 we 40 tengedi. Ýokarlandyrylan narhlar kärenetçi ýer ýerleriniň döwlet harmanyna tapşyrýan umumy pagta plan borçnamasyna üstümizdäki ýylyň hasylyndan başlap täsir eder. Ýagny 2019-njy ýylyň 15-nji oktýabryna çenli döwlete tapşyrylan orta süýümli pagtanyň tonusyny 1500 manat, 15-nji oktýabr 15-nji noýabr aralygyna tapşyrylan pagtanyň degişli mukdaryny 1430 manat, 15-nji noýabrdan soň harmana goşulan orta süýümli pagtanyň tonusyny 1365 manat töleg tölenir. Mundan ozal bularyň döwlet satyn alyş narhlary degişlilikde 1144, 1092 we 1040 manatdy. Şol bir wagtyň özünde döwlet ençe süýümli pagtanyň tonusyny agdalan degişli wagt aralyklarda kärenetçilerden 2000-1910 we 1820 manatdan satyn alar. Şeýlede soňky geçirilen halk maslahatyna döwlet başlygyny kärenetçileriň özlerine bölünip berilen ýerleriň 70 göterümine pagta ýa-da buğday ekmegine, galan 30 göterümine dürli oba hojalyk ekinlerini ekmegine ruhsat bermek barada çözgüt teklip edipdi. Ýöne bu çözgüt henüz karar hökmüne kabul edilip dolu güýjünde resmileşdirilmedi. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň pagta önümçiligine mejburi zähmetiň ulanylmagyny tanqid edýär. Muňa bagyşlap türli toporlardan düzülen pagta kampaniýasy atly halkara koalisiýa 1-nji oktýabrda New Yorkda BMG'nyň baş binasynyň öňünde protest çäresini geçirdi.